Türkmenistanda koronavirusun omikron görnüşünün mewjudyandygy barada habarlaryň arasynda Türkmen häkimetleri halk maslahatynyň mejlisine güýçlü depginde taýinlik görýär. Taýýarlyklaryň çäginde mejlise gatnaşjak adamlaryň köpçüligi Aşgabat we Mary şäherlerindäki mihmanhanalarda karantina yerleşdirildi. Aşgabatdaky mihmanhanada beden temperaturasy aşa ýokurlanan 10 ýaşly öýüne uğradyldy we 20 töwereg deputat keselhana yerleşdirildi. Bu barada Azatlyk radiosynyň Aşgabatdaky we Mary welaýatyndaky habarçylary habar berýärler. Aşgabatdaky habarçymyzyň maglumatyna görä halk maslahatynyň mejlisine gatnaşjak raýatlar şol sanda ýaşullar, medeniýet işgärleri we deputatlar 10-njy ýanwarda şäheriň Aşgabat mihmanhanasynda karantina alyndy. Olar maslahat geçýänçe bu ýerde bolup oňa görülýän taýýarlyklara gatnaşýarlar. Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň mejlisiň ýokarky öýü bolan halk maslahatynyň nowatdan daşar mejlisi 11 fevralda geçirilýär. Karantina yerleşdirilen medeniýet işgärleriniň bir näçesiniň habarçymyda aýtmagyna görä, gatnaşyjylardan günde 2 gede Covid Express testini etmek talap edilýär. Ýöne adamlar maska dakynmak we 2 metr aralygy saklamak ýaly düzgünleri berjä etmeýärler. Munyň bilen bir wagtda soňky günlerde Aşgabat mihmanhanasynda beden temperaturasy aşa ýokurlanyp keselleýän adamlar köpelýär. Soňky 20 günüň dowamynda azyndan 10 sany ýaşly adam çäre yaraman öýlerine uğradyldy. Şeýle-de bedeniniň temperaturasy 39 gradusdan aşyn deputatlaryň 20 töweregi keselhana yerleşdirildi. Olar sowukda dümegländigi aýdyldy. Ýöne adamlar muňa şüphe bilen garaýarlar. Bu taýýarlyklarda virusyň aýramagyna garşy düzgünler berjä edilmeýändigi sebäpli adamlar omikronyň özlerine ýuksmagyndan howatir edýärler. Dip efirde atlandyrylmasydlygyny soran Lewaply medeniýet işgäri aýtdy. Galy berse dol çäre gatnaşýanlaryň ählisiniň gündelik maddi çykdyjylaryny öz hasaplaryna çekmeli bolýandygyny hem belläp, bir adamyň gündelik mihmanhana töleginiň 140 manada barabardygyny aýtdy. Naharlanmak üçin hem maddi çykdyjy etmeli bolýar. Dip ol sözüne goşdy. Mardak habarçymyz maslahata gatnaşjak adamlaryň şäheriň diňe Mary mihmanhanasynda däl, ese welaýatyň merkezi mescidinde hem karantina yerleşdirilendigini habar berýär. Maslahata güýçlü depginde taýinlik görülýär. Edara kärhanalardan gelşikli, boýly, syratly ýaşlary saýlap aldylar. Olary we maslahata gatnaşjak beýleki adamlary geçen hepdäniň 2-nji ýarymynda karantina yerleşdirdiler diýip ýagdaýdan habarly çeşmämiz 7-nji ýanwarda habarçymyza beren maglumatynda aýtdy. Onuň sözlerine görä maslahata gatnaşýanlaryň şahsy maglumatlary dolu barlanýar. Olardan 3 arkasy ýaşaýan we işleýän ýeri baradaky resmi namalar talap edilýär. Şeýle-de olar Covid-19 testini tapşyryp sanjym alandygy baradaky kepilnamany hem görkezmeli bolýar. Mundan başga-da maslahata gatnaşýanlar häkimlik tarapyndan üpçün edilýän egin eşikleri hem satyn almaga mejbur edilýär. Bu egin eşikleriň nähili bolmalydygy welaýat häkimliginiň işgärleri tarapyndan bir aý öňünden kesgitlendi. Adatça bolşýaly ýaşly adamlaryň barysy bir meňdeş eşikde bolmaly diýip çeşmämiz aýtdy. Aşgabatdaky gatnaşyjylardan tapawutlykda Marda maslahata gatnaşjak raýatlaryň gündelik maddi çykdyjylaryny yerli telekeçiler çekmeli bolýarlar. Çeşmämiziň habarçymyda aýtmagyna görä, bu barada organ işgärleri telekeçilere dilden buyruk berdiler. Hatda maslahata gatnaşyjylara berilmeli sowgatlar hem telekeçileriň boyununa yüklenýär diýip çeşmämiz belledi. Habarçymyz halk maslahatynyň mejlisine taýýarlyklar güýçlendirilen mahaly şäher içinde gözegçilik çäreleriniň ýokarlandyrlandygyny hem habar berýär. Şäheriň tas ähli ýerinde şol sanda köçelerde polisiýa işgärleri patrulluk çekýär. Hatda şäheriň goloýundaky owalarda hem polisiýa işgärlerini görse bolýar. Ähli bazarlar ýapyklygyna galýar diňe iýmit satýan dukanlaryň işlemegine ruhsat berilýär. Adatlyk ýokarda beýan edilen ýagdaýlar barada Aşgabat we Mary mihmanhanalaryndan maglumat alyp bilmedi. Türkmen häkimetleriniň halk maslahatynyň mejlisine görýän taýinlik çäreleri ýurtda koronavirusyň omikron görnüşiniň mewjudyandygy baradaky habarlaryň gelip gowşýan mahalyna gabat gelýär. Türkmenistanyň çäginde koronavirusyň ýokdugyny öňe sürýän türkmen häkimetleri ne maslahata görülýän taýýarlyklar ne de ýurtda omikronyň mewjudyandygy baradaky habarlar hakda açyk beýanat bilen çykyş edýär.
Aşgabatda täze dethgalaryň gurulşy üçin niýetlenýän yerlerde ýaşaýyş çaýlaryň ýykylmagy dowam edýär. Paýtagtyň merkezinde şu wagt ýykylýan bu 4 gatly ýaşaýyş çaýlar prezident köşkünden uzak bolmadyk ýerde ýerleşýär. Azadlyk radiosynyň habarçylarynyň sözlerine görä häzirki wagtda Baba Jepparow köçesiniň ugrundaky 4 gatly çaýlar ýykylýar. Bu çaýlar şäher merkezinde täze gurulan diwan mihmanhanasynyň garşysynda ýerleşýär. Türkmenbaşy şaýyl Atamurat Niýazow, Nur Muhammed Andaliýew we Baba Jepparow köçeleriniň arasynda ýerleşýän ýaşaýyş çaýlar ýykmak işi dekabr aýynyň ahirinde başlanypdy. Häzir Atamurat Niýazow köçesiniň ugrunda harby mektebiň gurulşy barýar. Aşgabatda ýykylýan çaýlaryň ýerinde harby mektebiň guruljakdygy barada dekabrda habar berilipdi. Türkmen Döwlet Habarlar Gullugynyň maglumatyna görä gurulýan ýöretleşdirilen harby mektebe prezident Gurbanguly Berdimuhammedowyň atasy Berdimuhammed Annaýewiň ady daklar. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedowyň atasynyň adyny göterýän harby mektebiň binasyny gurmak barada 24-nji dekabrda gol çeken kararyna görä ýurdun gorunmak ministrligine Türkiýanyň Rönesans kampaniýasy bilen şertnama baglaşmagy yktyýar berilipdi. Karara laýyklykda Türk kampaniýasy Aşgabatdaky birinji ýöretleşdirilen harby mektebiň 700 orunluk binalar toplumynyň taslamasyny düzmeli we gurulşyny amallaşdyrmaly. Mektebiň gurulşy işleri 2022-nji ýylyň ýanwar aýynda başlandy we binalar toplumynyň 2024-nji ýylyň awgust aýynda ulanmagy dogly taýýar bolmagy planlaşdyrylýar. Azatlyň habarçysynyň sözlerine görä häzir gurulşyň alınıp barylýan meýdançasynyň töwereginde 4 gatly jaý we 10 töweregi hususy howluly jaý galypdyr. Mundan başga da bu kwartalyň umumy meýdançasynyň taýýarsyny çopanata gonamçylygy eýleýär. Jaýlaryň ýykylmagy täzeliň öňü sirasynda başlanypdy. Ýykylan jaýlaryň ýaşaýjylarynyň ençemesi üçin täze jaý almak aladaly mesele bolmagyna galýar. Mundan başga da yerli ýaşaýjylar şäheriň merkezi böleginden çet ýerlere göçmek islemeýärler. Azatlyň habarçylarynyň sözlerine görä ýykylan 4 gatly jaýlaryň käbir ýaşaýjylaryna büzmeýinde ýa-da parahat 8 etrapçasynda kwartira teklip edilipdir. Ýöne olar täze jaýa 1 ýyldan gowrak garaşmaly bolýarlar. Mundan başga da teklip edilýän täze jaýlardaky giňişligiň bahasy ýykylan binalardaky kwartiralaryň bahasyndan has ýokary bolup, kwartiranyň eýesi goşmaça giňişlik üçin her kvadrat metre 3000 manat tölemeli bolar. Köp ýaşaýjylarda munyň üçin maliýet ýokda ýok. Şeýlelikde ýykylan jaýlaryň ýaşaýjylary uzak wagtlap öýsüz galýarlar. Aşgabatdaky 4 gatly ýaşaýyş çaýlar bir näçe ýyl odal ýykylyp başlandy. Bu jaýlar 50 ýyl mundan odal gurulupdy we şäherde gurulan 4 gatly jaýlaryň birinji taphyryna degişledi. Azatlyň habarçylarynyň sözlerine görä, jaýlaryň ýagdaýynyň kadalydygyna we infrastrukturanyň şol sanly gyzgyn suw biçimçiliginiň bardygyna garamazdan olaryň tekniki ýagdaýyna bolşundan has pes baha berilýär. Bu ýaşaýjylar üçin täze jaý almakda goşmaça kynçylyk döredýär. Meseleniň çözgüde bir näçe ýyl çekýär we adamlaryň goşmaça tölege we nowata garaşmaly bolmagyna ýetirýär. Bu ýagdaýda jaý ýumrulyp öýsüz galanlaryň bir bölegi garyndaşlarynyň öýünde ýaşamaly bolýarlar. Kimdir biri jaý krein alyp ýaşaýar. Ýaşaýjylaryň ýene bir bölegine Aşgabatyň häkimetleri köne jaý gaznasyndan wagtlaýyn jaý berýärler. Bu aralykda şäherde gurulýan kaşaň ýaşaýyş jaýlarynda köp sanly kwartira boş durýar. Aşgabatda elitni diýilip adlandyrylýan ýokary oňoýlukly jaýlaryň gurulşy soňky 10 ýyllikda döwlet baştutanynyň gözegçiligi edýän şäher gurulşy syýasatynda ileri tutulýar. Gurbanguly Berdimuhammedowyň prezidentlik döwründe Aşgabatyň merkezinde we onuň töwereklerinde müňlerçe köp gatly we hususy jaý ýykyldy. Jaýlar ýykylan ýaşaýjylaryň ençemesi kompensasiýa alyp bilmänligini aýdarlar. Şäher häkimligi ýaşaýyş jaý problemasy we jaýlaryň köpçülikliň ýykylmagy barada resmi düşündürüş bermän gelýär. Türkiýede Islam döwleti terrorçy toparynyň agdalaryna galp türkmen we türk pasportlaryny satmakda güman edilýän 3 adam şol sanda Türkmenistanyň bir raýaty tutsak edildi. Bu barada Türk media serişdeleri we Türkmen News neşri habar berýär. CNN Türk neşriniň 4 fevralda çap eden habaryna görä, Istanbulda Türkmenistanly bir raýatyň Islam döwleti toparynyň agdalaryny galp pasportlar bilen üpçün edýändigi anyklanan soň Istanbul'un polisiýa müdürliginiň işgärleri tarapyndan
reýtler gurnuldy. 31-nji ýanwarda Şirin Evler we Esenyurt etraplarynda salgylara amala aşyrylan reýtlerde 3 adam tutsak edildi. Salgylarda geçirilen gözlegleriň dowamında 2 sany notebook, kompýuteri, galpdy ketgitlenen 19 pasport we daşary ýurt raýatlary üçin taýýarlanylan 36 sany ýaşamaga ruhsatnama ele salyndy diýilip, neşiriň habarynda tutsak edilen 3 şüpheli adamyň soraw edilmeginiň dowam edýändigi bellenilýär. CNN Türk'ün habarynda galp pasportlaryň haýsy ýurtlara degişligi aýdynlaşdyrylmaýar. Ýöne neşiriň video reportajynda polisiýanyň ele salan galp pasportlarynyň aglawasynyň Türkmenistanyň pasportydygyny görse bolýar. Bu aralykda 8-nji fevralda Türkmen News neşiri Türkiýanyň Posta gazetiniň kagyt görnüşinde çap edilen habaryna salgylanyp, polisiýanyň gözleglerinde 8 sany türk we 11 sany türkmen galp pasportlarynyň ele salynandygyny habar berdi. Neşir Türk gazetinde çap edilendigi aýdylýan habaryň suratyny paýlaşyp, onuň 5-nji fevralda köpçülige ýaýradylandygyny hem belledi. Şeýle-de onda tutsak edilen şüphelilerin beýleki ikisiniň Türkiýanyň we Müsürüň raýatlarynda hem aýdylýar. Adatlyk baýdylanlar barada kommentariýa almak üçin Türkmenistanyň Ankaradaky ilçihanasy we Stambuldaky konsulhanasy bilen habarlaşmaga synanşdy. Ýöne redaksiýamyzyň 8-nji fevralda Türkiýanyň wagty bilen ikindine çenli eden synanşyklary netije bermedi. Bellesek Türkiýede Merkez Aziýanyň käbir raýatlarynyň Islam döwleti terrorçy toparynyň agzalaryna galp pasportlary taýýarlamakda güman edilýändigi barada mundan bir näçe gün ozal hem maglumat peýda boldy. 1-nji fevralda Adat Ýewropa Adatlyk radiosynyň özbek gullugy The Guardian neşirine salgylanyp, Türkiýede galp pasportlary taýýarlayan torlardan birine etniki özbegiň ýolbaşçylyk edýändigini habar berdi. Britaniýanyň The Guardian neşiri tarapyndan geçirilen derňewleriň netijelerine göre resmi vizalar yerleşdirilen galp pasportlary ýasamak boýunça online biznes Islam döwleti topary bilen baglanyşykly şahslara Siriýadan Beýik Britaniýa, Ýewropa Birleşigine, Kanada we ABŞ aşmaga mümkinçilik döredýär. Britan neşiriniň 31-nji ýanwarda çap eden habarynda dürli ýurtlara degişli ýokary hilli galp pasportlary taýýarlayan özbek raýatynyň bulary uly mukdardaky pula käte 15.000 Amerikan dollaryna satýandygy aýdyldy. Şeýle-de neşir Siriýa serhedinden bir kanun geçen adamlaryň Stambul howa menzili arkaly daşary ýurtlara baryp ýeten adyndan 10 ýagdaýyny anyklap bildi. The Guardian neşirine göre bu sowda hoply ekstremistleriň dünýädäki hopsuzlyk gulluklaryndan sypyp öňkü eden jenaýatlar üçin adalatdan gaçyp biljekdigini we terrorçylyk hereketlerini Siriýadan başga ýurtlarda dowam ettirip biljekdigini görkezýär. Soňky ýyllarda Türkmenistandaky ykdysady kynçylyklar ýüz müňlerçe Türkmenistanlynyň iş gözläp daşary ýurtlara barmak üçin viza talap bolman soň, şeýle-de iki ýurdun arasyndaky dil umumylygy sebäpli Türkiýe çykmagyna sebäp boldy. Türkiýanyň migrasiýa boýunça baş müdirliginiň soňky sanlaryna görä, ýurtda kanuny ýaşaýyş ruhsaty bilen 117 müňden gowrak Türkmenistanly ýaşaýar. Ýöne synçylar Türkiýede kanuny ýa-da bir kanun esasda ýaşaýan Türkmenistanlylaryň hakyky sanynyň ýüzlerçe müňden geçýändigini aýdýarlar. Türkmen häkimetleri daşary ýurtlarda ýaşaýan Türkmenistanlylaryň sany baradaky statistik maglumatlary köpçülige açaçan mälim etmeýär. Şeýle-de olar barada daşary ýurt media terişdelerinde çykýan habarlar barada hem hiç ýyly mesele gozulmaýar.